Bay. Aha. Salamu aleyküm Tapara. Waleyküm hal Murat Bay. Oğum men şu telefonumu yapayın. Bolmasa ikimizi gürleştirmediler bular. Ha, sen ayyam yazga girdin mi yaşlı? Owa. Hal Murat ne diyişin yala ediyen ben. Mene mazır öçüreyim. Bir de yana da can esele bizim kam kıyın böyle. Owa. Salamu aleyküm vatandaşlar. Ne? Bugün ikinci gedek men adamla bilen salamlaşan Tapara'da. Yana bir gedek sen bilen. O salam. Vatandaşlar selamun aleyküm. Hal Murat salam. Yine burgedek. Tapara bugün ana şogun mende öz sahipamda gün Allah Murat Rahim'in eden çıkışı vardı. Kim vardı. Son men ine bilýän şol adamlar kılan ine kimedi basıp aljak bolýar ya özleri dolanırjak bolýar, adamlara ýol ýok, oppozisiýa ýol ýok. Näme üçin beýlekler bilen birleşen aklar, näme üçin koalisiýa döredän aklar. Ine şol ýaly soragylan toplumy bilen halka hödürläpdirdi. Orada ikimize diýilen bolsa onu üns vermese de bordy, beýleklere üns vermeýşimiz ýaly. Ýöne şu tutaydy, şu biziň etjek bolýan işimiziň mazmunyny şular ýaly kölege salýardy. Men öz başardygymdan, öz bilenlemden, öz kanalymda aýdyp berdim. Halka da Allah murada da. Ine şu taýda sede de ýüzlenmekçi bolýan Tapara başlan. Şu zatlar bir halkyň öňüne hem öz görýän zadyňyz aýdyp beräýseňiz, häkimeti basyp almakçymy, ýa şol ýyzarlaýan pullaňyzy öz jübiňize salmakçymy, näme bir nähil bolup biler. Aýdyp beräýseňiz, halkym goý eşitsin. Hal Murat Türkmençede bu kän ullanýarak da ol ýigit adyny tutan ýigdiň wa. Olaryň adynam tutamok tutjagam däl bol näme men muhatabym dälýär-de. Men gürleşe adamlar däller bular. O ýöler näme saýsalar şo saýtynlar maňa o zatlar bildiren okda. Ben birinciden iskirini däl, ýani samimy däl adam bilen hiç wagt 2 minutdan ýa-da bir iki sapar nemeden soň aňam soň o hiç ýani telefonda da gürleşen näler ondan bilýän. Ýöne bana gurrun verdiler, oğlanlar analiz edip o nasyonalak diýip nemetdiler, ol üns bermäň diýsem onda da jogap beräýseň diýdiler da. Ödüm saňa neme puşkany saňa tutup neme diýär, atýarlar diýär da. Ýazanlaryna da diýär kommentlerini okýas, onun ilki teň adyny ýazýarlar, soň hal muradyň adyny tutýarlar diýär. O ýa-da gezekleşdirip ýazýarlar. O diýmek bular Hal Murat kimin näme bilýänini bilýär. Ben biraz o bulan nemesini bilýän-de. O birinciden aýdylmaly zat diktatura öz başyna diktatura bolýan näler? Diktaturan bir düşmany bolmalydyr. Şo diktaturan bir tütünnür. O düşmany ýasýarlar. Onu yürüte diýerler de. Onu diktaturany legalizowat edilýär şeydip. Bu priyomdur. Şu ýanky saknadaky onuň sen adatlyk radiosyp kän agdadyň da, näme jurnalist ýer öýdü näme diýer. Şular ýanky 30 ýylla diktaturany legalizowat etmäle kömek beren tütünnür. O bulan şo ben sen bilmeýän zatlaryň aýdaýyn da, Hal Murat. O şular şoň men bilýänim bilýärler de. O bu diktatura bulardan howpullarlar. Şular howpullar. Diktatura ne ýok bolup gider, ol ýykylmaýan. Ýok, özüni orap ýöde. Orap bilse de dogry boldy, oramady. Ýöne şular ýene galy ayak bagydyr. Sen şu KGB'ň arhivini açjak, illüstrasiýa etjek diýenden bäri şolaň demesine bor guýlany alakdyr. Onu nädip demetjeklerden bilen oklar
ilkulak bizi orça urlatacak bollar gurlamadık. Özüm bilýän. O sebäbi ol resurslary gorşak bolýarlar. O zatlary bu oýunlary biz bilýän näme? Ýa ýata derýa tolsun abdaga. Arasda bir türkmen adamsydyr. Ýöne nemedir? O adam fiýalak adamdyr. O ynanjaňdyr, nemedir? Ne abdaga proýektdir. Abdagaň ýanyna 7-8 sanak şolon adamlar vardır. Adın tenem öňüm tanak geçdik. Bu abdaga bolmakan başlar demede. Bu adamlar bunu bilen ok, nemeden ok. Bilem bir ölen adam ini nemet görmellip neme diýse. Ne abdagaň ýanyna mälik çarif tip bir var. Tejenli oğlan, o kaban adam ti. Şo istoçnuğu da. Onun neme var? Berdiv Kakacan diye. Kagaban işgärdir, polkovnikdir, mayor. Men neme iş alamda neme men özüm alym işe. Abdagaň ýanyna. Telegran ýitilleri nemesi. Abdagany ul apaýsaner etjek bollar bolmady. Abdaga çeken ok bu iş. Abdaga döwlet adam däldir. Abdaga gowa adamdyr. Hiç nemesi yok, gurrun yok, türkmen zoraydyr. Ýöne bu oýunlara düşünjek kapasitedäki adam däl Abdaga. Sadadyr. Bu oýunlary ol Abdaga bolmakan 92-nji ýyllar başlandy. Onu her türlü edip proýekt nemetdiler, o proýektin neme diýenem, ýani Otudov, o Nomnadarowdy da ikisi Kagaban nemeleri. Olar bir gaty gowy bilýär. Şoň üçin gurlandy o nemedem de o. Onuň indi daşna çykanlar var. 100 adamdan 95'i şo nemedir, şo diktaturany nemetmek üçin legalizowat edilýär da. Ne legalizowat etmen priýomlary bardyr. Ne biz aýdyp otursa 200 milyard pul çykdy diýip Türkmenistandan. Entek biz ýöne oň bir kysymny, bir bölegini alýarsa, ondan hem kendir. Şular şu arada gurrun etdiler bir sapar. Yok. Ha? Ýeke ýerdeşdim. Edenlerler. Indi şunu gurrun etmen, beýleki atlary gurrun etsen, bunu adamlaryň ünsü gelýär gelen ok, hiç adam bolan ok da. Şular şunu pakırvat edip gelýärler de. Bular bilmeýänem biler. Ol neme derler, ýöne edýän nemeleri şodur. Funktolary şo da. O käsidi ortlar tömnüy diýerler de. Bular düşünmezden ulanýarlar. Käsidi düşünüp bilen akıl yetenle de pul berýärler de, gowy pul bar. Men köpüne seretsen pul iki tarapyndan alýandyrlar. Hem Amerikadan alýandyrlar, hem beýleklerim berýändirler. Ondan şo pulu gelmedik bartyk gyýpagam edip bilýändirler käsi. Bu zatlary men gaty gowy bilen soň bulan esasy demesi mendir. Onu görüp oturýan Halmurady eýdip beýdip o ýola salyp biler diýendirler ol. O beni ýola saljak manalary ýok da. Sebäbi bulan bagyrlaryny bilýän, agyrlaryny açanlar. Ödüm ähli opozisiýa diýeni üýşürseň, ýani sen aýdyşyňalak bir minibusy şonu doldurup bolýan näler? Şonu iki adamdan bir partiýadyr, 3 adamdan bir partiýadyr, bir adamdan bir partiýadyr. Ondan şular näme üçin koalisiýa boljak diýerler. Şunu özlerini, şu diktaturany legalizowat edilişi alak legalizowat etjek bolýarlar da. Ine biz şunu ýanymyza alsak, mysal üçin, şu opozisiýa bar diýdigimiz de, şu partiýalar bar diýdigimiz. Biz ýok zady näde bar diýerdik. Biz partiýa bolsa, ýa ýenide bir zat bolsa, birleşmäli iki el bilen taýyn. Ýani bulan kimdigini, nämedigini bilip oturýarsan. Şoň üçin şolaň hiç wagt adyny tutan näler, näçe gyýyrsalar, adyny tutturjak bolup şu biziň gapdarymyzda ekrana ýyjak bolýarlar da. Ondan şey dip, ondan bular legalizowat edilýär da. Resmileştirilýär, bir kabul edýär. Halk görüp otur. Bular onuň opozisiýoner bolýarlar. Bulan fokuslary şu, bunu ben gaty gowy bilýän, bu gurrunly etmek islämokdym bolýan.
et diýende jogap ber, şular sesini çykarman oturdun diýen. Birinciden jurnalist diýen hünäriň eýesi Türkmenistanyna türkmen bolup ýokdur. Şunu halk gaty gowy berlen, ýekejedem ýokdur. Ýarmy biri zat diýip demedem ýokdur, birem ýokdur. Bolan bolsa ýa bir zatlar bolardy. Şu ogurluklyň zatlar ustaçylardy. O şu arada gurrun edilendi. Indi şu 20 noýabrda şular o Niýazowyň toý edişýärlik toý etdiler şuýda. Awdukulivna çenli. Özüň bilýänsiň, beletsin. O ýüregiň elinde oýup aýtsaň edilýärdir. Şoň begençiýalak şular begendiler de. Toý etdiler. Huda ýoly berdiler, hedil etdiler. Teşelle kakdylar. Demen 20 ýyl şular ýynak gelýän. O bir-ikizler hemmesi. O apozisioner boljak bolup görünýän köpsi 90% şu asil aljak bolup şu ýanky türkçe oturum diýerler-de. Daşary ýurdun pasportyny aljak boluşup apozisioner bolup görünýän kendir bolan. O zatlar gowulýas bir türkmen közelmede bir peýda diýip sesimi çykaram ýokda. Yani o da atlanan bir bilýändir. O aýaň denk kalmasaň burun aýdarlar ýüdüňe. Şapla diýip. Bu jaga oglanyň nemesi bar, edep tertibimi ýok birjiden. Yani bir adama töhmet bildireňde, o diýe adamyň şahsiýetini diýen. Sen kim? Sen prokurormy, süýütmi? Ya çıra tuttuňmy? Ha? Bulun metodi bokudyň yapışmada ýyga alır diýdi. Ya ortada aýtmasaň ventilatora bokoklanýarlar, hem meresi çyrak gitmeler. Yo onu bulun metodlar şu. Hani 25 ýyl nir dediňiz, toğra. Ýa halk oýanyp ýördi, siz nirde? Näçe tane adam geçdi şu taýdan? Diňe pulny işleýärler şular. Ödüm pulu iki tarapdan amalýarlar, üçüncü tarap berdi ona amalýarlar. Ol bir adama ýanky günä bildirmek üçin o adamyň şahsiýeti bar. O şahsiýetini dil ýetirmäli. O prezumpsiýa nevinovnosti diýip kanunyň sütüni vardır. Birinci sütünü. Şonu bilmeýän haýwana jurnalist diýip näde bat berip bolýar. Ya bir zat bilýärdi. O sen men şu özü bilen gürleş näme diýe. Bular ýaly adam bilen men bir derede oturmaýanym. Hajada oturmaýanym. Ya ellerinden gelýän orada asmany çekdiler, ne soňam onuň nemesini görürler. Biz bulara bilen düşündürüş berdik. O şu haraban aşağına kalırsyňyz diýip. Bunun gorkularym şol. Ne ýaşlar bunu düşünýär, ýaşlar demedir öýtme. Biz diktaturadan şo deme, diktatordan demedimiz ýok diýene şular diýe bizi ýol bermediler diýene şular. Bular şo 20-nji asyryň başynda galanlar şular. O deme insanlygym bilen Ýewropada ýaşap ýok kanun arada gurrun edýärler. Bir adamyň şahsiýetini degilende näýlek bolýan bilýänsiňiz şuýda. Ha, hakyky. Doğru. Ýöne men türkmen bolamsoň sesim çykarman otýur diýip öwrenşip dursa diňe Türkmenistanyň ýok da şolar ýarak edep tertip. Türkmeniň arasynda ýok. Galan hem berdi bar. Öň ýargyly. Ne edýän işiň gowy bolyn ýöne erwet diýdi. Onu sözleri aýlaşdyryp demedip, onuň bular ýene de şonu öz eline aljak bolýarlar, onuň neme gurjak bolýarlar. O 20-nji noýabr barada da şu diktaturany aljak bolýarlar. Niýazowdan erwet boljak diýär. Sen Hudaýmy? Kim sen?
Sen heddiňe mi adamlaryň öňündäki nemesine deme berip bak. Kimdiňden sen özüň bir aýna beredik özüň. Kim? Sen kim? Bana jogap bersin diýen. Sen kim? Hoh. Ne diýmän idim ekranda şunu diýmeli bolýan-da, Halmurat. Ne Türkmeniň betbagçylygyň esasy nemesi şudur. Men göl saparga ýa-ni sen nemän goňşuň bar diýen. 2000 ýyllarda Pragada diye adı popülerdir. Sen siz yaraklar popülerdir diye aytdı. Özüm 20-30 tane adam oturuyordu. Şu milletin betbagçylığının esasy tütünü şulardır. Sebäbi şularsız diktatura bolano. Şu demesi tütünü. Göde görünmeýän tütünü. Özüm iň hoply tütünü. Bir adam ýöne gapdaryna nemesi bolmasa beýle bolup bilmede. Hukman düşman ýatamaly. Onun bular beýleki tarap palçykdylar. Hakiki şulara täsir edip biljek adamlar bar, gorkan adamlar bardyr. Bilemegleş. Şolary da şuga o palçyny bokdylar, bulara onu dargadarlar. Onun şol dogry bolup galýar-da halkyň agyna. O seňe söz hakyň ýok, demäň ýok. Gorunmaly da mümkinçiligim ýok. Rupur ellerinde iki tarapyň. O tarapda da bu tarapda da. Onun bular indi öz nemelerini öz düşdü. Men resursum Halmurat. Diňe men başymdan geçen men töwerümde bir adam ýok, men partiýam ýok, seňem partiýam ýok. Bir de parti geregem der, bir parti urjak bolup görün adamym der. O döwleti elimde geçirjek bolup görün adamym der. Men barıp şulary alak adamlaryň arasynda ýaşap biljek adamym der. Şoň üçin gitjek geldi. O bulan ondan ertekdi ne şulary alak şeydip görýärler eýem ýanky halk oýunly. O parawod gidip barýar. Taklawym boljak gel. O gelin kawalitsa problem diýdi. Dedi o owurlugy görýäňiz diýe gözläp başladyňyz gowy at diýe. Ýöne erbet diýdi. Bunu owurlarsyňyz diýe ýene. Bunu ne kim kontrol etjek diýdi. O bir de owurlajak bolsak bunu tesini çykarmany bedip bilýär. Biz halka aýdyp oturýar. Şu badi şeýitmelli. O siz niýe dediňiz? 30 ýyllap. Ne şunun informasiýasy ýüzlerçe gelendir şolary. Niýe dediňiz? Ne şu arkiv açılaryna ne şunun göz açylýar bize. Onu demeler bişip ýörenem şonun. Oturur ýeri. Indi yeme şu partiýasy baý bolsa bir görkezsin. Biz gujoklaşaly, ýöne ýeki birleşenem däl. Bir adamdan, iki adamdan känneler A4 iki kağıdın gözünde. O biri koordinasyon sovet diýer, ýene biri ýene parti diýer. Özüm hersi iki adamdan känneler, bir adamdan känneler, bir liýsem neme, o da orçy adamdyr, orta arkadaşlar ýazyp berýändir. Öleri şu ýazmaly denemeleri ýokdur. Olum ýanky ýüpleriň niýden gelýänler çendim men bilýän-de. Saňa da gurrun berýän, onu kesini çykarma, blog demeleri şeyledir. Ýoluňa dowam. Biz hep birinji hem soňkunjy sapardyr. Şu arada hiç gurrun etmellerdir. Bulun isleýän şodur. Ödem ne aktif neme bolsa şolary demedip başlarlar. Bir ýanky liderski kaçytwasy bolan adamyny tesbih ederler. Ondan şonu demedip başlarlar. Ya alıp yol ortagyna bererler, ya maskara ederler, ya birda pastroýdy ederler. Bulun funksiyony şol. Ýa o zatlar ine KGB'ň arkiwini açarsyň ol gaty kände çykar. Ben şol üçin aýtdym. Illüstrasiýada şol separasiýanyň bölýän bol başlar. O KGB'ň arkiwini meselesem şol. Biz häzir şu 90-njy ýyldan bäri döwletimizde, ýurdumyzda näme bolup geçenini, şu sorawlara jogap tapmasak biziň gelejegimiz ýokdur.
Yok. Sonra olar çıkaraylı halkın önüne koyal, ine adamlar. Bolun zatlar şu. Ine bir hükümete hizmet eden adamlar, ine hükümete karşı durarlar, ine şular etcek bolup, ine türmeye düşüp yanarlar. Murat, o da değerlerinin bulor şu yaşların yolunu kesecek oluyorlar da. Yol düşüp kesecek dağıtları şulara yol verecek geller. O bulor ne hemen biliyor, ne hemen görüyor, ne hemen deme diye deyip yankı elektron devlet var arada düşünceden yok. Elektron devlet yankı ilk bilen Bada danısını dörtmele yoğuşluk bilen ilk daşardaki bu dine hizmet için yani partiler saylağı gidenler de şu elektron nemen üstünden geçmer. Bu hükümetin bazısı o partiler eyleki demeler hükümetler gelir geçer gider durur. Bu hükümetin demesi bu işlep duran mekanizmiş. Yine de burada o sandık var arada gurrun ediyen yoktur. Yani sen prezident olacak bolsaňam ya saýlawda yeňjek bolsaňam bir awat sannyň içinden çykmaly kesin. Şeýlem. Hakyky tapar. Şoň gurrunly etmän olar eline geçirecek bolýa, olar aýagyna geçirecek bolýa diýip halkyň kellesini de garşdyrjak bolýarlar da ýaş demene. Ýöne ýaşlar köp düşünýän eken. Yuvaş setlerden neme kommentlerde de attı diýýärler görýän. Onun şu ekrana çıkacak bolýarlar ýanymyzda. Bu diýmek özlerini legalizowat etjek bolýarlar da ýanymyzda. Hiç mümkün däldir. Aýdyş bir bir jarda yemäde oturjak geldi bile. Ana ýoluňyz açyk, arkaňyzda adamları ne agitir edip bilýän bolsaňyz, neme edip bilýän bolsaňyz, onu ertir bararsyňyz bolýan ana açyk fiýasy meýdan. Gürleşiň, göreşiň, sesini alyň, yaranyň, mümkinçiligiňizi aýdyň, etjek adyňyzy aýdyň. Sanlykdan çykarsaňyz bolarsyňyz, çykmasaňyz öňküňizi ýalap bolarsyňyz. Bu demäň düzgünü şodur. O men demokrat diýeniň demokrat pokuňyp demokrat da demokratyň goloýundan geçen adam däl. Sen demokrat bolsaň ilkula kanuny hormat goýmaly. Kanun bir adamyň şahsiýetine degmeli ile zatpam. Hakykatdan men şahsiýetime degýärler. Klan diýmek başgala diýmek. Onu klanlayıp, onu söýgüçine bäg getiripdirler de. Yani panturkizmi getirişýärler. Panturkizm bir akım, siyasi akım. Hiç adam der. Korkunçlu adam der. Ortaýadyň 70%, Sovet Soýuzynyň 70% türk milletler. Ne gorkulýan da şonun, şoňonuň eri we söýgüçi bolup galanam şonun. Hani jurnalist bolsaň şo zatlan gurrun etsem bolmaýar. Hırım tutýan bolsa. O zat bilmeýän ýörün zat däl. Klanam jurnala, klan başgalasy halk bolup bilýän. Onuň tiresiz, nemesiz, ýani köksiz millet barmy dünýede? Ene şo zatlary söýgünçi ýala getipdirler de. Ol diýämi biz ýanky tök bolmalymy, ýeke çagaly bolmalymy, ýa hiç çagasyz bolmalymy? Şular ýala haýwanyň göwnüne ýaranjak bolup, Murat. Yani bizi kakamız minister bolup okutdun bizi. Tekiz çağany ne ejemiz bilen kakamız yetiştirdi. Hemmemiz ýokary bilimli. Sizden önerilerim ýokary bilimli. Bizden önerilerim ýokary bilimli. Siz buna beğenmek yerine bunu düşman adam etýän sebebi hiç konkurir edip bilme mümkinçiligiňiz ýok. Demäň görüplüğüňiz şonun gaýtap beğenip görürlü alıp başyňyzda götürmeli. Ana klanlar yetim getirip koyduğunuz, bolanda adam gördünüz.
Ne bulun yankı bu şu Aňyrdan gelýän Sovet memesinin şu Türkmenin ruhunu depelep yere sokup yemetme proyektinin şular iň agyr bölegi şular tütünü. Ne gorkýan zatlar şular. O iň ul düşmanlary menliginen bilýänmen. Şu wagt tesimi çykarman ýataýyn, şular hemme ketegine girer. Bir aýdan. Ne isleden fiýnap göräýär. Şeyledir. Öňem şonu alakdy. Bunu görüp gelýärse. Ýöne hemme zadyň bişmesi gerek. Bişen soň bolýandyr bu zatlar. Ýöne edýänli gowy men päskel berjek bolamok bolyn ýöne ýalňyş diýedi. Benim ştaýda bir kağıt goşaýyn taparagy. Boş. Ya aýdyp geçdiň de şol. Şu ýurtda bolýan ogurluklar, beýmeşwer ogurluklar barada. Şol azatlyk şu radiosyny şu olur Niýazym döwrüne ikiye kaýdylýar, onu aýtmak gerek adalatyň hatyrasyny. Emma şu Gurban boly wezipany şu basywalaryndan soňra 7-nji ýylyň mer ähli zat kritika ýatdy. Ta 16-njy 17-nji ýyla çenli 10-11 ýyllar şu döwletde bolýan ogurluklar barada hiç kim maştaplaryny görmedimi. Başta 2-3 ýyllar muny öwdiler. Aýdyna ýaş prezident bu gowy hemme için işleýärler ählisi. Bir şunu gelen bir kanunny çykyş edeni ýok, aýsyllar. Hiç kim şonu bilip otyr, öwüzge döwletiň şol prezident wezipesini ýerine ýetirmeli adam. Muny 2 günne suwda türmäge basdyr. Demokratiýanyň tarapdary, hukuky hormat goýan radio bolsa ýa türkmen bölüm bolsa näme şu zatda bardy görünedi. İtüýren ýaly ýeközüm çykyş etmeli bu. Bilýän mene. Şoň içinde işlän adamlar şoň adyny prezident diýip tutdular, bir kanun ady. Legalizować edýärler. Indi bugun gördüler, sapara halk indi bugun birazajyk düşünüp, indi düşünjesi artdy, ýaşlaryň, ýaşullaryň mene ýurduň daşyny akylyp düşünüp başlandy. Näme üçin bu diktatura şu güne ýetirdi? Kim günäkar halkyň şu güne düşmegini? Indi halkyň gözüne açylyp täze şunu gömmeli, ýetmeli hereket. Bu dünýede diňisi. Biri gelip kömek eden yer ýok, ikimiz 6 aýlap, 7 aýlap görläp otyr. Indi gördüler bol yerli yerden ýyrtdy haltadan bir oppozisiýa köpürli. Halkyň arada ne diýerler köpürli. Eyha, ben dedim. Ödödü bolýam. Hakykatdan döwrüni tanıwy partiýa diýem. Partiýa, bir adamdan, iki adamdan. Bir adam özü kolegesi bilen ine bile partiýa. Öz kolegesi bilen. Ikemde gorkösürler çıkıp han bilen programmazı düşünürseler ine biz partiýa ýygnak geçirýär. 30 adam, 50 adam bir zalda üýşüp konferensiýa partiýanyň adyna el galdyry. Hani şunu atlar etse. Bir de otur etjek işimizi görkezip otur ertesi gün näme etmen men boyun alma halkyň öňünde. Şol 3 ay, şol haýlaw geçýänse men şol döwletiň keşigini çekip bereýin wagtlaryň hökümet bilen. Men özüme gerek adamlar bilen işleşmeler, özüme gerek adamlardan düzmeler wagtlaryň hökümet. Soň parlament saýlanany gerseler beýlekler hem şol wagtlaryň hökümet gidýän bir beýlekler gelýär. Onu parlamente gelen deputatlar çözerdi. Men çözemäge. Aýtjak bolýan tapara. Şu mahal ýurduň daşyny, içini, şu biz halka hemaýet etjek diýen adamlar, men bilşime hiç biri şu neçeli halkyň synagyndan ýa sanlykdan geçen adamlar da. Şular hiç birisi şu obasabada deputat bolan ýok. Karşılıklı ýa kandidatlar bilen. Şu etap geçmeler hiç yerine geçen adamlar. Şoň üçin men görüp otyr, bular şu saýlaw prosedurasyny bilmeýän adamlar döwleti dolandyrmak barada gurrun etjek bolýar. Demokratiýanyň düýbü şundan başlaýar. Halka hukuk bermeli, saýlap seçmek. Şoň gurrun edýän adam ýok halkyň. Diňe wezipen gurrun edýär sapara. Ondan ikimiz indi şunu privatizer edip özümiz alýan ýer wezipen. Aljak bolsak prezidentler saklap goýamyz da bolmaýarmy? Sen aýtdyň hemen geçecek gal şol ýurda men daşyny oturýan arkaýyn. Şu bolan zatlary nesillerin arasynda gatnaşyp kesildi. Öz etjek işim var. Bu benim şu tarzım var. Dogonlaryň aşlam şu taýda ataba bolan bu buyruş şu taýda.
Hakkımız var mı girip çıkmaya bak? İkimize näme ömür galypdyr bu? Siz döwran sürjek bolýar. Näme döwran sürelibir? Ya şu devlette geçmeyen oturan gönlümüz var mı? Balık tutyadım, meyve yığınayadım. O zatlardan nima diýinim, indi gidip içime nahar berbersem şat bolur. Wagt ýok asa para. Bulan diýen görürüm. Ne deret? Men hayran alyp. Halmurat, men şulon hiç gurrunny taňa da aýdýadym. Üns vermeginiň bulan taktikasdyr şu. Nemesler şu birleşek diýip başladyklary o düşünüp bulle. Ýok kän birleşik gördük hem. Yani dokumentler kaldırdan. Hemme jetinde de şu birleşik vardır. Her tüýtlük. Her tüýtlük. Aralarını birleştiler. Hani düğün birleştiler. 3-4 adam var. İnne bir-birinin üstüne ana bok atışı batıyla. Näme gerek beýle birleşik? Allah halk görüp otyra. Onuň öýdary dawasy. Almurat, bizim partiýamyzdan ýok, işladymyzdan ýok. Özümizden başga resursumuz ýok, Almurat. Ine o bu näme diýjeklerini bilmedim. Yo bir gezeklik jogap bermelik ahlisini. Bollun aňyrlygyny desep, bular bara ýaşlan aňyna şol ters pikir salyp, o ine bular şular ine aljak bolýar, hakimiyet aýo, biz ýaşlardan hökümet tuzjak bolýar, döwlet kurjak bolýar. Elektron döwletiň uğruna gelip, biz şunu kim üçin edýär? Ikimiz üçin. Biz sonradan elektron döwletde ýaşap otyrdyk ikimiz, hem gazap pesimiz atýardymyza çeliştaýdan gidip. Bir ansatda da knopkany bassyn gitdi. Türkmeni şonu ornaşdyrsak para peşkeş galjak 70%, 80%. Bir wada peşerjek. Ispravka üçin pul tölemeler, pasport üçin pul tölemeler, ýola gitmeler, harajat etmeler. Almurat, şu soň bolsun, öwürlüp şular barada bir zat diýme maňa. Yo, ikisine taýş etdim. İkisine taýş etdim, sen aýtdyň. Men ozal şu ýanky ynanmayan ýanky näme türk sözüm tapsam, samimi däl adamlar bilen. Hawa, ene şol tamimy däl adamlar bilen sen wapça 1 hektarda oturjak geldiň de. Onu pikir edýärler, men sana şunu diýmedik gel. Ondan men sen nädip mezbur edin şu zatları. Ya şu sen meni lokana. Onu inni görýän bular şu şeýtdir, 1 gezekler, 2 gezekler, 3 gezekler, 5 gezekler. Şu halka şu pikiri sindirip otylar damja. Onu ýöreter diýerler. Biz şu mitinge taýýarlanyp otyrsa. Mitingimiz dogry, konstitusiýa boýunça Türkiýe kanunlaryna laýyk gurulap otyryp bolu etjek işlemeden tertipleşdirilip dur. Maýkasy diýdi, beýlekisi diýdi, ýörüşi diýdi, jogapkar diýdi. Indi şunu görüp hopup gorkup otyr. Etjegimizi bilýär. O da edip gelen adam. Biz iş adamyz. Para näme partiýamyzdan ýok ikimiz. Ýok, absolutnie ikimiz. Bizim gorlayan ýaşlar hem bilmeýän adamlar biz barjak İzmir'de de bolsa gelecek diýip otyrar adamy. Öz borcuny ýerine ýetirmek üçin. Bilýär gelecek şolonky hem şolon çağalaryny aktyklaryny bize başga ýol ýokdur. Şoň gurrun edýän adam ýok. Diktatura barada, Gurban Guly barada, maşgalasy barada, bulan ogurlan milliardy barada, şonu ýygyny getirmek barada. Yani kimde galyp Muhammed abi. Niýetime motiv bol gel elimizde ayağımızda ýapşýar. Yo, getirenle de diýe öýdalar diýe, onu kim kontrol edecek diýe. Sen etmeli. Sen. O şey diýdirjek bolýar da. Yo, öýler tapsın, özüne alaýsyn şonu. Biz ruhsat tapýan bolsa. İşlemek gerek otaydy. Gece günü. Almurat, ikimizi Türkmenistana çağırıp mihmançylyga gelip gidin, ýene ataňyzy görüp gaýdyň diýen adam ýok. Şulara diýýärler. Gidip gelip berler. Hawa, ýemede sapara. Bir Allah gorkozmasın, sen ve maşallah başına düşen durmuşu ya günü. Men intem halka aýdy bilmän ýöne bulan jykmajygyny. Ýöne şulan elinden çiwin çakan adamlarında şular ýalmyzabat ýapýar. Ynana zapara. Men asla etimden ötüp sümküme ýetdi bu zatlar. Näme üçin şey diýerler, näme esaslanyp şey diýerler. Men aýtdym, Allah muradyna daýtdym, ýenesine daýtdym, men ullukan hormatym bar, saparaga da maşgalasyna da. Şu edip oturulan iş üçin. Bir adam bir institutun işini yerine getirip otyr. Şuna sağ bol Taňry ýalkasan arma ýaşul diýmän yerine getirip bok diýär. Indi menim saňa şärik, meni kılan. Hawa meni kılan. Doňar nasyma miýetlerlik saýlawçyma miýetlerlik. Ýurdun 4 gün jöwünde gollawym bar. Hudaýa şükür. Halk bilinki. Men halkymdan gaty razy hem minnetdar. O arada gurrunam ýok. Ýöne kılan diýip näçe başgalaryny gyrdylar.
Ne şulon kömegi bilen, ne şulon eli var. Ellerinde ganyň iyisi var. Bilmediklerini bolýardyr da. Gaty sorar, yigitler sizden sessiz edeniňiz bilenem, ýöne sesiniz çykarmanyňyz üçinem gerek bolsa aýaňyzdan asar. O jowan, bu jowany berersiňiz. Eden toýlaňyz öz nemäňize ýarar sizin. Biz o datlary ýadyndan çykarýar, görmeýän adam däl. Ýöne sabır edip diýişini görür adam da. Edil şular ýala hüjüm etmezlik bolsaň, entäge meýiliň öňünde bu zatlary aýtmazdyk. Biz sanlyga awada adamlar. Ýöne indi ben doğru demediler de o gidilýär da bu. Ödüm ýoly ütgetjek bolýarlar da, onu görüp oturýarsa. Yo 6 ay üstümüz bundan olalım üstümüzden gülüp otur. Näme iki adam olup näme başarjak? Ya çağalan bilen istaklarına çıkan olup etjegi ananjak. Ine Hudaýa şükür halk ananyp gözüni açdy, öz haklykyny talap etjek. Goýuna adamlar bir gününi. Begeniň gaýtam döwletde eme diktaturdan gidip demokratiýa dikeljeni gelin sizden işler şutay. Halk götürse hemmen bir kürsüde prezident bolup otur. On halk çödýär, men çödermek ya sen çödermekse bırak. Yo, Almurat, men bir zata hem gülküm tutýar hem näme halky oýurdyňyz bu gowy zat diýär. Ýöne erbet diýär, siz döwleti eline geçirjek bolýaňyz diýär. Maňa şonu diňletdiler de. Biz 30 ýylam däl. Soňky 100 ýylla halk şeýdip aýaga galan ýerem ýokdy. Şunu alyp oýunan ýerem ýokdy. Hakyky. O şonu etdigiz sag bolsun diýmeli. Şoňa wesile boldun. O biz etmedik, halkyň özü bişip demetdi. Ýöne biz wesile bolduk. Allah Taalaň nemesi bilen ýa dur ne ben biz ýöne adam ýalak bir iksanak garry ekranyň içine karşysyna geçip bir mesaý gurrun edip başladyk. Bizim bar nemedenimiz şo wesile bu bir ýöne bir bahana. O ýokardan mı birden molda şolary ýalak bolup başlady. O edýän zatlar gowy bolyn ýöne bular döwleti ele geçirjek diýerler. Bular klan. Yo inni Ştaýda başly tapara sözüm öyle. Jurnalistler bolsa oýlanaýmarlar özler. Seredin. Ine bizim şo sahypamyzda günne 5-den 10 rolik gelipdi. Her gün halkyň sesi ýa ýaşlaryň döredijigi. Şular ýaly hat azatlyk radiosyny 30 ýylyň dowamyna geldi. Hanşo gelen hatlar okunlum yok. Hanşo awtarlar şo haty uradarlar. Näme bol, näýlik bari. Ine barlaryna şol açylar arhivler. Şonu görür bular tomaşany. Men şonu aýdyp otur. Gaty elhens aýlyk bolup geçdi. Adamlar pul satdylar şo taýda. Şondan gorkýarlar bir topary. Ol men ne der ya sen ne derge? Şu bizim şolar açıp halka ködürüleceğinde gaýdyp dağı duvarı 70 nebere şo Türkmenistan'ı şolar ya diktaturan gaýtalanmazlygyny biz dikerçek bolsa sen yan gaýdysyň ýaly biz ön gaýdysyň ýaly biz küllen dikelmeli. Kül etdiler o halky ýakyp. Ruhuny milli nemesini ýok etdiler. Ine şundan şuloň eli var. Goşandy var, Ullukan. Bolmada şu at halk oýanyp ýörer. Siz nirde? Ha? Aýlyňyzda oturýarsyňyz o ýöne işden gidenleriňizden bar. Hansiz? Siz ýa bu halkyň göküýlenmi? O berýärmisin taň $10,000? Onuň sesini çykarman oturmalymy? Hani gahrymanyň dedi. Şu adam şunu işden kogmadyk bolan bolsalar şu dowam etdirer. Hemmesi beş aýyň nemesi bular. Şoň guly. Pul verseler maymun bolýarlar. Hemmesine daýdan, men at tutup oturmaýyn, hemmeň kime diýilýänini gaty gowy bilýänsiňiz. O siz halkyň aňyny, nemäni ütgedip bilýän bolsaňyz, nemädip bilýän bolsaňyz kim aşagyna ýatyrsyň? Turuň. Şu turmajak bolsaň ertesiň turanyňdan merekkä, ýatanyňdan merekkä. O da para düşmeýändir öýdýän. O aýly alýansa €5,000. O geç halka gatyl. Geçmänem gatylsaň işlat diýen oklar şolar.
Yani o taraftan pul alıyorlar, onu tüketilecek. Ne bulun nemeler şey. Bunu hem de adı bilen adını koyup o karşıyımda ne döküp bilen tohunuzu orada da getirin. Ona iyide alıyor, iyide malası yok. Ne aydan tutaydı, bağırınız çağıran, gerek orada adını tutuvaydı. Tohunuzu orada getirin tutaydı. Yani ben karşıyıma televizyona çıkıp yanında gürülecek diyeyim. Gürlen, nerede gürlep bilen ortanız? Yani öz aranızda ne kimin oturuşunu diyalog oturundan gürlen. Näme pohumuzu orada da açın. Yine de orada para ediyen. Yani bular şu neme salacak kolyalar da şu bokun içine onun hemmemiz bir bokta onun bulaşıp örür yala geçecek kolya. Bunun taktikaları şu da. Burada adı çözmeyecek olsan birleşin diye de. Şu birleşin diye ala. Şimdi şu boktan çıktı gördüler de tutup olacak yerler bular yap. Onun sağdan soldan Tapara ya sonuçta sen yan ayttın da şu 5.000 eurodan aylık alıyorlar. Bunlar aylığa bir üstesine de hükümet bunlar mevut yaşadı. Çağalarının Amerikan mektebine mevut okudu. Koşa-koşadan bunlar Praga'da cayları var, köşkleri var mı, mülkleri var mı? Şol hemmede bizim şol garip halkımızın göz yaşının ve çekken cevrinin hesabını. Yani neyme düzörlü sotaydı. Neyme düzörttiler şolar sotaydı. Çıkış ettiler. Böyle azatların radyan prinsipi oyunca son içinde işleyerken hükümeti kritik etmek olmayamış da anarkalı. Okey. Şimdi işten çıkarlarında da 10 yıl olup var ya köpüsün. Hem için ona çıkış edin de halkın hatırlasın. O 3-4 gazet deydim, şulan hemmesin. Ay gelin bir halkımızın hatırlasını muğut kurlayın deydim. Boluna. Şey mi? Boluna. Muğut boluna. Yok, absolut boluna. Hem için bana 13 yıl muğut çıkış etmek halkımızın hatırlasını bol ya 13 yıl bir köpüksün. Bunları ayına $4,000-5,000 almağım, onun başına da gerek ki. İnsafında yüzlerine, o halk ne güne düştü, o devlet ne güne düştü, o millet ne güne düştü. Ben şu tadı işlapçılar ya aylığa oturan olsam halkın şu yardayına delim olsam. Ben asla halkın önüne de çıkacak da. Ben beydip çağı ekleyen yerim yok, ekleyeceğim de. Yani bir insaf... Halmurat, Türkmen adamdı, Türkmen yani diplomlu, jurnalist diplomlu, men jurnalist diyen gibi bir yerde eşittirmeyen maskara vorsunuz. Yoktu Türkmen'de yeki jurnalistim yoktu. Men radyan jurnalisti, adın nem olunu, sen diyorsun jurnalist değilsin. Son bek verilen, birinden değilsiniz. Yok, Türkmenistan'da yetişen jurnalistim yoktu. Onu şu atları ayttıracak olup demediler de. Ne ayttım Halmurat indi behede el bunu. Bolya beseden sapara indi bu gurrunu mena dağı duvara dolanıp gelecekler. Yok gelmeyin. Beylekilerine de sol olana asla adını tutasın böyle. Yani bala olan bilen 2 yerde duz emek bolanın için şu sözü ayttım ona. Yoksa biz atlar oppozisyonun içinde bolanda atlar aytsam halkın kulağı ömedip depes açı düşecek. Men tek aytmadık da katıken men 1%'den maydama. Onu halk etse, onu vapse durmuştan göğünü geçecek. Ya hemmece toy edip, men aydıp bir örnek Halmurat, toy ettiler. Tek özün çayat sonu. Huda yolu verdiler, hedil ettiler. Yarıktan ken begediler şunu. Doğrudur. O men bir adamdan şu şeyle yetki bollu, deme bollu, iyiliği arasını dağıt diyen deme hedil ettiler de. Belyen tapara. Yani sen özün diri şayatsın. Belyen. Bular yankı maslıkla üstünden arkayın yörep bilen adamlar. Arkayın. Hiç demeleri, karşıları çıkma. Ay basarsalar asmani yere çekaysenlerle tapara. Şey diyeyim el başka ne yok. Şu yolun bir çepe sağa soğulacak adamlara değil. Biz pul bilenim satın alabilecek yok, vazife bilenim. Men halka boyun alan bir ömrümün manası sol devlette, parlament devletin kurmak. Yolunu açıp dersem yaşlının özlerini tigirlep alıp gidecek anırlığını.
Son ikimiz bara bilsek şu döwletde Kaspin kenaryna baryp tutup galan ömrümizden bir dinjalyk geçiräsek aklanarasynda diýip men arzuwum şol. Hem ötmän oturan gülmedi bar bizim bäl. Yok, bana Halmurat Türkmenistan'a gitmek ne hemen yok. Yongum yoktu. Yongum aydık gelyen. Baştanım ayttım. O bana hiç nemesi yok. Yönü yaşlar inatidin ayak bağını şulordur. O diktaturan eyem yok. O yönü orat bilse doğru bolludur. Şu at rakete koyup beydip neyle orat bilen orada halktan korun bilse doğrudur. Yönü bulun renki belli değerler. Entam bu kulüp yatanları kendi çıkar yek. Çıkarım ka. O bir yan ucundan var. Ben hemmesini beli de ben. Bunun dosyaları elimde. Bağırtının. Havarlarının yok bunun. Benim korkuyanlarım sonundan oydu. Hemme boklarına kendini biliyorsun. Orada bunun içinde bir küçük şipyonluk etti bunu. Hemmesini biliyorsun. Ne emediklerine kendini biliyorsun. Orada pivocuğun hiç şolun anına gariban deme. Şoňa da işen vermediler. Aýlygym beren okdular. O ödem ine ben milyard ogurlan demen demesi de şoň ilgili. Dogany. Ha. Şo da atlarım bilýärler ödem gaty gowy bilýärler de. O bilip edýärler. Ine şeylere entägem ben goloymak et bilen dokuýany bir el yetere da geldiňiz hem boljoňy da bilersiň onu. Oraya Halmurat bu toroluştaydı. Tayda bu toraysa para. Benim şuun uzaklygyň şol işle bilen gatkan ýadady mana erti bir oku materialym goýar video roly edip şol aňyrky Qurban bola degişli. Halk bir ýana, ol bir ýana diýilşi ýani. Halmurat şu indi şu tebany bäme çyğırsalar, bağırsalarım demetme. Şunuştaydı yapaly bu torsun. Bar ýaşy. Bir gede gaýt. Halkam şolar söýýän bolsa gidin gujaklan. Şolar sizinki. Kim söýýän bolsa, gowurýan bolsa, o gulow bilen pikir edýän bolsa, şolar sizinki. O gulowda hoş habaram berip biler. Şolar bilen äwede düýbe bolun. O da sizin saýlawyňyz. Biz adam beýlek çek ýa beýlek gitdiýimiz ok. Adam özü kellesi var, düşünjesi var. Görüp dur. Öz saýlary. Hakyky. Biz kes aljak bolup agitasiýa edip daşymda adam toplajak bolmýaram dok. Biz näme bar saýlawda ýarşa aladamyz ýok bize. Yo, men o parlamentina gatnaşyp, birinciden ilk baştan men halk deputat edip saýlamal. Soň deputatlar öz içinden bir wezipe berjek bolsa, olam o taýda ses goýmal, bäş welaýetlik deputat. Bular pikir edýär, saparykly maňa gol çekdi, men ýokary sebäpden parlamentin başlygy, ýa-ni parlamentin başlygy bolup gol çekdi, saparykly premier minister. Ýok, olar ýazat. Bular niýe düşürýär beýle. Yok, men Halmurat o saýlawymyzdan berekkel, eýlekiňizden berekkel, wedipäňizden berekkel, hiç tadyňdan berekkel. Men o şular bir üýşürip bir ýakaýyn, men başga nemem ýok. O şu bara, onu şu taýda gotoraýly ýaşy. Bu toroli. Bolýa adamlar sag bolun, bagışlan, buraz gatyrak diýdim, ýöne bular hak edýär, şoň üçin diýdim. Diyeceğim değerlim, demeteceğim değerlim, şular dilime dalacak geldim Halmurat, sen biliyorsun ben sana neçe zapar yok. Şular yok say, adınam tutma, ben nervimi oynama deyip 10-20 tapara aittim ben. Yerinem koloyuna getirme, şuları koloyuna getirsen benim sen yanımda yok deyip oynamaydan. Yo, hakiki urum, onu ikimizin aramızda bolon görürüm. Şoň üçin biz ikimiz işlep otursa, giyce günü şu zatlaň üstünde. Eger birege şol anamsyz bolçak bolsa onu nädip biz bilýärler. İskirnäs diýilen zat bolmasa bolmaz ata para. Bolýa Halmurat şutaýda bu torol bolýa adamlar sag bolun. Ora ýa şol senin sagat bağışla biraz nerwin aldyran bolsam. Ýok, nerwim garanok bolun ýöne diýdirdiň, o diýdim menen. Bolýa ýa. Bir gede diýerli goýaýly şunçta. Bolýa, bolýa sag oturun. Sag oturun adamlar.